Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 14-nji oktýabryny aksanyny Türkmenistan, Mongoliýa howa gatnawlary hakyna ılalaşyga gol çekildi. Türkmenistan we Özbegistanyň arasyndaky sowda dolanşygy epesli ýokarlandy. Elon Musk sürjüsiz taksisini tanıştyrdy. Arkada topary Basir ikinji gezek ýurdumyzyň çempionu bolýan habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan, Mongoliýa howa gatnawlary hakyna ılalaşyga gol çekildi. Paýtagtymyzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň we ýurdumyza döwlet sapary bilen gelen Mongoliýanyň prezidentiniň arasynda geçirilen gepleşikleriň netijeleri boýunça iki taraplaryň resmi namalary gol çekildi. Döwlet başlyklarynyň gatnaşmagyna gol çekilen resmi namalar Türkmenistanyň hökümeti bilen Mongoliýanyň hökümetiniň arasynda howa gatnawlary hakyna ılalaşyk. Türkmenistanyň hökümeti bilen Mongoliýanyň hökümetiniň arasynda howa gatnawlary hakyna ılalaşyk. Türkmenistanyň hökümeti bilen Mongoliýanyň hökümetiniň arasynda halkara awtomobil gatnawlary hakyna ılalaşyk. Türkmenistanyň Owu hojalyk ministrligi bilen Mongoliýanyň azyk, owu hojalyk we ýeňil senagaty ministrliginiň arasynda veterinariýa we maldarçylyk puwdogyna hyzmatlaşyk etmek hakyna ılalaşyk. Türkmenistanyň Owu hojalyk ministrligi bilen Mongoliýanyň azyk, owu hojalyk we ýeňil senagaty ministrliginiň arasynda azyk we owu hojalyk puwdogyna hyzmatlaşyk etmek hakyna ılalaşyk. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen Mongoliýanyň Medeniýet, sport, syýahatçylyk we ýaşlar ministrliginiň arasynda medeniýet hyzmatdaşlygy babatda özara düşünmek hakyna ähtnama. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen Mongoliýanyň Medeniýet, sport, syýahatçylyk we ýaşlar ministrliginiň arasynda syýahatçylyk babatda özara düşünmek hakyna ähtnama. Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasy bilen Mongoliýanyň Milli Sowda Senagat edarasynyň arasynda özara düşünmek hakyna ähtnama. Ýokary derejede geçirilen iki taraplaryň gepleşikleriň netijeleri boýunça Türkmenistan we Mongoliýanyň arasynda döwletara gatnaşyklary we hyzmatdaşyk hakyna bilelikdäki beýannama kabul edildi. Türkmenistan we Özbegistanyň arasyndaky sowda dolanşygy epesli ýokarlandy. Türkmenistan we Özbegistanyň arasyndaky sowda dolanşygy 2024-nji ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna 805 million Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna barabar boldy. Bu barada Özbegistanyň statistika agentligi habar berýär. Agentligiň maglumatlaryna esaslanýan hasaplamalara görä, bu sowda dolanşygy 517 million dollar bolan 2023-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 55,78 göterme ýokarlandy. Özbegistanyň şu ýyl üçin iň uly sowda hyzmatdaşlarynyň arasynda sowda dolanşygy boýunça Türkmenistan 6-njy ýerde durýar. Maglumatlara görä, Türkmenistan Özbegistandan 78,13 million harit import edipdir. Bu bolsa geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 33,9 göterme azar. Özbegistana eksport 727 million dollary etdi. Bu bolsa 2023-nji ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna eksport 398 million dollar bilen deňeşdirilende 82,41 göterim köpdir. Elon Musk sürjüsiz taksisini tanıştırdy. Dünýäniň iň baý işgöweri Tesla kompaniýasynyň esaslandyrjysy Elon Musk özüniň ikornyk Cybertruck sürjüsiz taksisini hemde Robovan kysymly sürjüsiz mikroawtobusyny tanıştyrdy. Sürjüsiz taksiniň köpçülikliğini önümçiligine 2026-njy ýylda başlamak meýilleşdirilýär. Bu barada Elon Musk Los Angeles'ta Warner Bros. Hollywood studiosunda geçirilen çärede habar berdi. Cybertruck sürjüsiz taksiniň dolandyrjy rolu hemde pedaly ýok. Gapylar hem ýokary ugra açylýar. Onuň bahasy azyndan 30 000 dollara deňdir. Eýýam şeýle taksilariň 50-si öndürli. Dünýäniň iň baý işgöweri şeýle ulaglaryň ýolagçylar üçin amatly boljakdygyny, kijijik we rahat ýerde oturup belli wagtdan soňra barmaly ýerine baryp boljakdygyny bellädi. Robovan kysymly sürjüsiz mikroawtobus 20 adama niýetlenendir. Şeýle hem onu ýük taşymak mümkinçiligi hem bolar. Arkada topary Basir ikinji gezek ýurdumyzyň çempionu boldy. Arkada şäheriniň ady bir futbol topary Basir ikinji gezek ýurdumyzyň çempionu boldy. Topar täze çempionlugyny şuň Göktepe etrawynyň Bawaryp owasynyň sport mektep internatynyň sport desgasynda geçirilen duşugyndan soň elan etdi. Bu barada Futbol Federasiýasy habar berýär. Milli çempionatymyzyň 28-nji tapgyrynyň öňe süýşirilen duşugyny arkada topary Balkanawadyň negçesini kabul etdi. Duşuk ýurdumyzdaky ilkinji akylly şähere wekilçiligi diýen toparyň 5-1 hasabyndaky ýeňişi bilen tamamlandy. 25-nji duşugynda 25-nji ýeňişini gazanan arkada topary bu ýeňiş bilen utugyny 75-e çykaryp iň ýakyn bäsleşi bilen 23 utukluk aralygy gorady. Mewsimiň galyn bölegine utuk babatyny toparyň ýzyňdan ýetmek hiç bir bäsleşine başartmaz.
Döredülen wagtdan bäri hiç bir resmi duşlukda utulmadyk topar gysga taryhyna milli rekordlaryň bir neçesini täzeledi. Yeňişlere bu üstünliklere beslenen ýollar topary Basyr ikinji çempionlugy alyp geldi. Bu çempionluk topary 2025-nji, 2026-njy ýyllaryň mowsumyna yklim ýarışlaryna gatnaşmagy mümkinçilik berýär. 28-nji taparyň çägindäki duşuň öňe süýşürilmek hem toparyň yklim ýarışyna Afakanyň çağırış ligasyna netijeli taýýarlyk görmegini we gatnaşmagyny öpüşen etmek maksadynan uğralýar. Basyr ikinji çempionlugyny elan eden toparyň inniki maksady Türkmenistanyň kubogyna we yklim ýarışyna üstünlikli çykyş etmekden ibaretdir. Ine mehribanlyş dostlar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şoňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimizden indiki sanyda görüşýänçek hoşda bolun.